Söýgü izdensen. Hoca Muhammed. Söýgü izdensen, söýgisiz bolup. Ne şatlyky, ne bir azaby. İçip mest bolsaň, özüňge tolup. Kuýs içinenge, kevser şaraby. Söýgü izdensen, kalbiňge bakkan. Derya bolupsan, derdinde akkan. Ming dana bolup, durdanelerden, ahir yegane, özüňni tapqan. Söýgü izdensen, özüňde öz bol. Izhar edemsen, sözüňde söz bol. Dünya karangy, näber çyragdyr. Öçür quýaşny, közüňde köz bol. 2014-nji ýyl 13-nji oktyabr Kuçada ýazylgan.